Janym. Ýürejigim. Ýüregiň kimiňki bolsa, şoňky bolsun. Gapjygyň meňki bolsun. Wah, emmam janym seňkä ezizim. Ýür onda. Sekizinji martyňa sowgat alyp berjek, ezizim. Dagdan gözellik dünýäsi maňa mynasyp, gurbagajygym. Kwa. Kwa. Kwa, kwa, kwa. Kwa. Solnyşka fason, weçerni köýnek näme, ezizim? Seniň söýgiň baý bolsun. Seldireý otýa arzanlamasyn. Ynha, 400 borka, gaşly pommak, ýakalaram elkeşde ýürejigim. Ýüregiň maloý, gapjygyň jeren bolsun, tomazaçygym. Wah, diýdim gutardy, tokgaja tokgaja. Osman beýim, eşitýäňmi? How, meň bala hatynym. Ak ýeňli çabyt. Meň kejalim, ýöne bu ýeňsiz-ä. Men şuňa ýeňli diýjek. Wah, sen näme diýseňem dogry. Şu ýeňil diýseňem dogry, ýeňsiz diýseňem dogry. Meň agzymdan çykýan her bir harpym. Özüň bol, dam-dam bolma. Gotazjygym, gelişdimi? Ýaşyl, ýaşyl gyz saňa aşyk. Sesiň Jeliliň şägirdi ýaly bolsa bolsun, sypatyň Jelil bolsun. Play marketiň, towşanjygym. Ho, jüýjejigim. Şu keşdeler maşynda edilenmikä? Wah dagdan dükanynda hiç bir zat maşynda edilen däldir ezizim. Hemme nagyşlar el bilen nepis edilen el işlerdir. Fabriska barym. Bu zatlar gymmatmyka? Wah Olga Buzowam şu dükan Berkararda iň arzan dükandyr. Guwanç malçyň geçisi ýaly wepaly bol. Däli Rebe wepaly, Asad aga tansa, menem saňa wepaly ezizim. Wah Myrat!